Ildeşler ýagşymysylar. Hawa, inanyň neme-de şu aýyň şu aýyň iýul aýynyň on birinden bäri hiç özüme gelip bilemok. Hakykatdan aýtsam ildeşler. Merdan Muhammedow Kemile dep başda ilk çykyşlarda başlaýan ýigit. Bu günem Neme-de, üç-dört ýyl aradan geçdi. Şony käbir arsyz, namyssyz adamlaryň şikaýaty bilen saklanyp zat edilip Türkmenistana äkidildi, o bu diýip gürrüňler bar-da. Merdan Muhammedow artyk Merdan Muhammedow emes meniň üçin-de. Meniň üçin doganym ýaly boldy. Hakykatdanam doganym. Doganymdanam ileri hasaply men. Meniň özümiň özüm üçin. Ildeşler gepiň gysgasy Bizere serediň ene şu hazir guramaçylykly terror topary barda gysgaça ady GTT dep. Şo toparyň adamlary ýa şolaryň ýalakalary bar. Bizeri özleriniň bir hili neme informasionny bir hili psihiçeski atakalary bilen bizeriň susumyzy basdyrjak boladylar. Elbetde o zatlary hem 2020, 21-nji ýyllara çenli o o IPSO-lary hem geçerlidi. Indi mundan soň geçerli däl. Näme üçin diýseňiz, bizler artyk tanadyk. Öňler duşmanymyz kim, dostumyz kim, bu zatlary bilmeýärdik. Gerçekmi gerçek bu zatlar. Indi bu zatlara gözümiz ýetdi, akylymyz ýetdi ildeşler. Kim dost, kim düşmanymyz, haýsy ýerde manipulýasiýa edilip oturan, haýsy ýerde bizlere sabotaž edilip oturan bu zatlara gözümiz ýetdi. Indi käbiriňizde şuň ýaly bir sorag döreýän bolup biledi. Bu sabotažlary, manipulýasiýalary näme üçin edip oturandyr diýip. Indi serediň ildeşler bizleriň 52 trillion dollar dollarda baýlygymyz bar. Bu işlenilmedik ham madda wagtynda 52 trillionlyk pulumyzyň barlygy. Indi şu 52 trillionymyza eýe çykmasynlar diýip bir wagtky oruslara oruslar geldi gelen wagtlary 1800 37 mi men anyk ýyllar ýadymda ýok elbetde. Şo ýyllardaky gelen orslara hyzmat eden maşgalalar bar ýa-da şo biziň topraklarymyzda biziň atalarymyzyň öýünde eşiginde kul bolan adamlar bardy. Şolaryň nesillerini şolary hem şolaryň ogul gyzyny Ýokary wezipeler berip, şolary biraz bilimliräk edip, özüne işlejekligini gözi ýeteni üçin oruslar, Rus imperiýasy diýiledi-de şoňa, şo imperiýanyň çagalary, çagalaryny okatdylar, ýetişdirdiler belli bir derejede, o-da ýetişdirdik diýende goşa dyrnak içinde elbetde. Şolaryň çagalary şu güne çenli Kimisi bilmedim prokuror bolandyr, milise bolandyr, mil, ýenem bir zat bolandyr. Ýa mekdep direktory bolandyr, zawçy bolandyr. Bilmedim. Her hili işlerde, wezipeli ýerlerde, osnownoý klýuçewoý ýerlerde şolaryň, şol kullaryň çagasy deýin we dönükleriň çagalary şu wezipeli ýerlerde işläp geldiler. Şonuň üçin hem bize bizde meselem organ işini aljak wagtlar ýeddarka diýen bir belasy, gara göri, obşim şoň ýaly bir çäreleri bardy. Şondan geçirediler. Şolardan gelip oturan adamlaryň Maşgalalarynyň çagalary şu güne çenli gowy ýaşadylar. Indi asyl diýjek bolup oturanym Türkmenistanyň içinde şuň ýaly bir sözler hem daşynda-da şuň ýaly sözleri ulanadylar-da. Eý, SSR wagty gowutdy ýa orslar bar wagty gowutdy diýen zatlary. Hä, elbetde gowudyr. Emma kim üçin gowutdy bu söz SSR döwri? Elbetde şu orsa ýalakalyk eden hyzmatger, hyzmatçy bolup işleýän adamlaryň, ýagny donosçik ýenem bir zat. Garaz biziň dilimizde aýdanda kysgaça utka ýenem bir zat bolanlar şolaryň nesilleri bolup gelip oturanda. Indi şo adamlar aýdyp biledi SSR döwri gowudy diýip. Hä, elbetde olar üçin gowy bolandyr, emma biz üçin gowy bolmady. Indi gowy bolmaýanyny şo zatlaryň subut edip gelip oturan, a muny kim subut edip oturan? Sapar Yklymow, Halmyrat Söýünow 2019-njy ýylda Halmyrat aga oktýabryň 27-sidi ýalňyşmasam, şo ýyly şo ýaşuly ortaýa çykyp öz maşgalasy bilen kiçijik bir proteste hem şu şekilde ekranlara çykyp başlady. Menem şo döwürden bäri diňläp gelip oturypman uly bolsun kiçi bolsun hemmesini syýasaty we şo ýaşulular çykandan soňra bir topar ýaňky nähili diýsem ipsoşikler diýeýin-de ýaňky ipso ipso döredenler döredenler çykyp zat edip halkyň oýanmasynyň öňüne böwet bolan adamlar bar. Bular kim? Bular ýaňky özüňiz gowy bileňiz. Men o adamlaryň adyny tutasym gelen ýok. Bu birisi häneke ýenem bir zat, ýenem bir zat diýip ýa bir wideo roliklerde ýa bir mejlisleriň e, özlerine ulanyp biljek ýerlerini kesip alyp e, biziň halkymyzyň öňüne subutnama ýaly edip subutnama ýaly edip görkezen bolup ene bular Tutuş halky ýakjak bolutan, o etjek bolutan, beýtjek bolutan diýip, garaz sizi manipulýasiýa edip oturan dönüklerimiz bar. Indi käbir ýerlerde ildeşler käbir sözleri aýtmak ýadymdan çykady. Indi indi bir jahyl, jahyllikden, jehelatyň içinden çykyp başlaýanymyz üçin buny hem boýnumyza almaýyň, boýnumyza alyp aýtmaýyň hem bir ýalňyşy ýok. Elbetde biz sömürgen astynda boldugymiz üçin bize hiç haçan hakykaty göz gösterip ýa görkezip aýdyp dile getirip ýetişdirmediler elbetde. O milletçilik diýselerde elbetde milletçilik hem belli bir derejede bir ýalňyşdyr. Millilik diýen düşünjeden bizleri uzaklaşdyrdylar. Milliligimizi ýitirdiler, milliligimizi unutdyrdylar belli bir derejede. Emma bir zada begenýän, milliligimiz diýende genimizde bar ekende biz oguzlygymyz şo bizi guwantyrady oguzlygymyz hem şoňa hem buýsanýan. Şunuň ýaly ýol gösterip hakykaty hakykat ýaly bolşy ýaly aýdyp dile getirip şuny gürrüň berýän ýaşulularymyz bar. We şo ýaşulularymyzdan bizi sowurmak üçin, bizi adaşdyrmak üçin her hili oýunlar edediler-de. Indi şo oýunlaryň birisini hem aýdyp geçeýin. Meselem, aýda oturandyrlar, Hany näme etdi bu ýaşulular? Hany näme iş edip bildi diýip, özüniň bilmedim haýsy otdeliniň ýa haýsy bölümidir, bular şuň ýaly halky halkyň düşünjesini psihologiçeski adaşdyradyran sözler ulanadylarda. Şol sözlere dikkat ediň ildeşler. Hawa, hany näme iş etdi bu ýaşulular? Näme iş edip bildi diýip, ene şuň ýaly terzde ýaňky tarakan otdelymy, karagörümi, lehemi şolar şuň ýaly sözler ulanady. Okey. Hany näme iş edip bildi diýerler-de ýaşulular. E, näme iş edip bildi? Diýelim, şolaryň düşünjesine hiç zat etmemiş-de ýaşulular. Ýagny Tarakan otdeliň bizere koýadan düşünjesiniň tersinde. Ýaşulular hiç zat etmändir. Okey diýelim. Ýaşulular hiç zat etmeýän bolsa, näme üçin Türkmenistanda ýaşulular çykandan soň YouTube, ondan öňde hem dogry düzgün açan ýokdy-da. VPN bilen, ýagny 1200, 1300-den ýa ondan hem köpräk bilmedim saýtdyr ýa başga bir zatlardyr blok edip Türkmenistan içinde ýaňkyny gör, görmez ýaly derejeye getirip getirdiler. Ýa bizde WhatsApp ýokdur, TikTok ýokdur, Instagram ýokdur, ýenem bir zat ýokdur. Facebooklar ýa başga zatlar ýok. Näme üçin bu zatlar? Indi gelelim. Illeşler şu taýynda bir düşündirmegim kyn bolady. Dogry düşüniň, düşünjek boluň maňa. Näme üçin ýaşulular hiç zat eden ýok diýen bir tarapdan näme başardylar diýen sözleri ulanadylar. Bir tarapdan da Türkmenistanyň içindeki ildeşlerimiz, watandaşlarymyz, ene-atamyz, doganlarymyz, hossarlarymyz bilmezligi üçin, şu zatlardan habar tapmasy üçin, habar tapmasyn bilmezligi üçin hem interneti kesýärler. Onuň daşynda-da bizere ýaňky utkalarynyň üsti bilen ýaňky hereketlerini dediler. Nämiş etdiler bu ýaşulular diýip. Hawa. Şu taýyny düşünip görüň özüňiz ildeşler. Eger-de ýaşulular hiç zat etmeýän bolsa, o guramaçylykly terror topar gorkmaýan bolsalar, näme üçin interneti açyp bize interneti otkryty etmeýärler? Ýa düşüniň indi. Şu taýda näme diýjek bolýan ildeşler? Ene mekdebe barýaňyzda, mekdebe baran wagtyňyz size mugallym içi beýniňizi açyp, o kaşyklap ýaňky ložkalap neme içiňize kelläňize Hakykatdan-da neme, alyp bilim dökeni ýok şolar. Diňe dil üsti bilen, sözüň üsti bilen size bilim beredi. Dogry dälmi? Ýa biriňiz görkeziň-de ildeşler. Beýniňizi açyp siziň birligi ýa beşlik sany sokup-da dikip goýberen ýerleri ýokdur. Hemmesi sözüň üsti, ýagny diliň üsti bilen gulagyňyzdan eşidip öwrendiňiz. Dogry dälmi hawa? Indi ýaňky Sapar aga bilen Halmyrat aganyň, ýaňky Merdan ýigidimiziň aýdýan sözleri dogry, dogrulygy üçin bizde interneti ýapadylar. Şo adamlaryň aýdýan zatlary dogry bolany üçin hem şolara eden işleri halka guramaçylykly Terrorizm alyp barotanlaryny subut edeturany üçin ýaňky sizi diňlenmezligini isleýärler. Dogry dälmi ildeşler? Dogry. Indi gelelim Merdan Muhammedowa. Kemine dep tana tanaýar köp ildeşlerimiz. Ýaňky ýigit tutdular, aldylar, ýene bir zat etdiler diýip biziň aramyza gorky sokan boladylar. Bärde Muhammet Merdan Muhammedow ýigide hossar çykyp oturan. Şo üçin janyny berjek ýigitler bar. Şolaň biri hem men. Ildeşler. Häzir Arslan diýip tanalýan çykyşlarda Umyda hanym bilen ýa beýleki ildeşlerimiz bilen çykyş edip oturan olanlaryň birisi men şo ýaňky Arslan diýip çykyş edip oturman. Men şo Merdan ýigidimiz üçin doganym meniň artyk ýigidimiz hemme zadymyz. Şo ýigit üçin men janymy bermeye razy men we taýar men. Şo ýigidimiziň saçyndan Ýekeje bir tary düşse, Sapar aga aýdyp geçdi. Hemmesi maşgalasyndan boljakdyr diýip. Hakykatdanam, ildeşler, şonuň ýaly gözümizi açan, şonuň ýaly bilimli, akyla saýyp bolan, eýe bolan, akyl bilimi on bir ýyllap uniwersitetden uniwersitet gatn bu uniwersitetden bu uniwersitete gatnap okaýan, bilim alyp biziň gözümizi açan ýigide, ýaňky akyla, bu ynsana eýe çykmajak bolsam men özümi artyk ýigitligimi unudaman boş berdim. Men özümi ýigitligimi aýryp zyňaman ýigitler. Men şo diýjek bolatanym biziň şu güne çenli aramyzda Diňe şoň ýaly ýigitleri, zenanlary, ýetişen adamlary, ýagny guramaçylykly, häzirki ady guramaçylykly terror topary-da, ondan öňde Kremliniň, Gyzyl Ak paşanyň ýenem bir zatlar-da, şolaryň adamlary biziň aýdyň adamlarymyzy ýok edip geldiler. Indi bu güne çenli sesimizi kesdik, sus bolduk, ýenem bir zat bolduk. Artyk Diýjek bolýanym, munuň ýaly siziň ipso oýunlaryňyza, her hili bir hili manipulýasion sabotažlaryňyzlardan gorkup oturan ýigitler ýok. Ildeşler, aýtjak zatlarym köp. Häzir 14 minutdan geçipdir. Kän uzyn bolmasyn. Diňlemek käbir ildeşlerimize agyram geledi. Garaz men Merdan Muhammedow ildeşimiz üçin hemme zada taýar men. Hiç zatdan çekinem ýok. Şu güne çenli biziň arymyzdyr, namysymyzdyr, hemme zadymyzy depelep geldilermi bu dönükler? Elbetde dönükler. Siz biliň dönükdirsiňiz. Häzirki özüňize pagon dakyşyp ýene bir zat boluşyp ýörenler. Siz aslynda bir aýnaya bir serediň, kimligiňizi şo ýerde görýäňiz. Özüňiz kimligiňizi maňa aýtdyryp oturjak bolmaň. Ony menem gowy bilýän, halkam gowy bilýär siziň kimdigiňizi, nähili namart adamlygyňyzy. Nirden oň ýaly edepmi ýa terbiýemi aldyňyz? Siz edep alan adama meňzeýäňiz ýok elbetde. Şonuň üçin şo dönüklerem bilsin şu güne çenli edilen oýunlaryňyz artyk geçmeýär. Şony aýdaýyn diýdim ildeşler sag boluň.